1998-nji ýylda çykan Google'un döreden goşumakly iň uly, iň tanalýan bu iň köp ulanýan AI modellerinden biri bolan Google Gemini bardy gurrun gerçek. Olam chatbot'un bir görnüşi hasaplanýar. Chatbot diýende ChatGPT, Claude, Kimi, Qwen, Gemini, şolaryň mesem chatbot'un bir görnüşi. Ýöne bu videomda men Gemini'yi düşündürenim üçin men şoň üstünden geçek. Indi bolýar düşündik Google diýdiň, Gemini diýdiň, chatbot diýdiň. Şoň üçin içiňe gysyp başlamaka göni saýtyň gözüne çelin. Google'a girýät we şu şekilde Gemini ýazýat. We ilkinji çykan saýty girýäňiz. We ine Gemini'ňiz açyldy. Bu Gemini'ň öz saýty. Indi şoň üçin gysgaça nämeleri bar, näme dip bolar. İlkinji bilen herge diýişim ýalyk bilen bir chatbot'un görnüşi. We köpçülik chatbotlaryň içinde köpsini şowurdatlar edip bolýar. Surat ördüp bolýar, tekst ýazyp bolýar, video ördüp bolýar. Indi tekst ýazyp bolýar diýenim näle bolýar? Meselem eliňizde bir papka bar, bir PDF file bolsun, Word bolsun, Excel bolsun. Şonu siz Gemini'ye uradýaňyz. Şu näme zat, näme erek, nirden çykdy wapşe diýeňizde şonu analiz edýär. Özde näme zat boldugyny aýdýar. Ýok goşu ýazyp bilýäňiz, ýok bir matematika soraw çözüp bilýäňiz, başga näme diýelim, ullakan tekstleri perewod etdirip bilýäňiz. Indi surat bölümlerimizde suraty üýtgedip bilýäňiz. Meselem öýüňiziň suratyny uratdyňyz. Ştaýsyny üýtged, bärsini beýle üýtged, stoluň ýerini üýtged, stoly wapşe poz. Şuňal eliňizde bar suratlary uradyp, şonu üýtgedip bilýäňiz. Ýa-da bolmasa ýok suraty dördüp bilýäňiz. Ene meselem maňa döner ýan bir pişik döret diýemizde, bize döret diýe. Ine döner ýan pişik. Ýöne diýeli bize bunýalyk surat gerekkä. Ben meselem şunýaly silädim. Näme üçin maňa şunýalyk döretmedi? Olayam stilden baglanýykly. Siz haçanny bir surat dördüňizde şoň stilini düşündirmeli bolýanys promptyňyzda. Olamayam prompta değişli. Gower promptyňyz bolmaly. Onuň näle işlädiýiňizde. Meselem, siziň pişiňiziň rengi, näme ýa, döner ýämi, burger ýämi, şonu aýtmaly. Isky fonuňyzy aýtmaly. Swet nerden düşýär, onu aýtmaly. Elinden bir zat bolmaly, onu aýtmaly. Egerde isleýän bolsaňyz, egerde ýok ma reskor pişik döretseň ola hiç tapawdy ýok rengi zat. Ma pişik bolsa ola diýseňiz, prosto maňa bir pişiň suraty döretip bilýäňiz ýöne ýok. Maňa iýminde gara pişik, elinde marojny bolmaly. Özüm gyýnany wiýmeli şo marojny diýseňiz, maňa prosto marojny ýan gara pişik döretip bolmaýar. O taýda ýam detallar bilen baglanýar. Siz şu detaly bermeseňiz, ol özünden bilmeýär de oňa şonýalyk iýmine siziň isleýişiňiz ýalyk boljagyny bilen ok. Näle bolmaly. Şoň üçin size ýam detal berýäňiz. Gara bir pişik bolsun, gara bolsun, renkini bildirdiňiz. Elinde marojny bolsun. Şonu iýsin, iýotyra gyýnasyn. Ana şeý diýeňizde ýam eliňizdäki dördülen surat pikiriňiz bilen şo kelleňizdäki surat bilen deň bolýar. Islen suratyňyzy alaňyzda garap. Her iki diýişim ýaly olam prompt bilen baglanýar. Prompty nirden näde bolmaly özüň ýazmaly diýseňiz, oň bir kısa ýoly bar. Käbir adamlar özleri ýazýarlar. Ullakan paragraflar. Käbirler gysgaça ýazýarlar. Käbirlerim gysgaça ýazyp, onu ululýarlar. Käbirlerim uzun ýazyp, onu hasam ulaldyp professional derejesine ýetirýärler. Şoň üçin men diňleseňiz, egerde prompt ýazyp bilmeýän bolsaňyz, gysga prompt alyp, şonu ulaldyp bilýäňiz. Chatbot'un özüne urat bilýän. Meselem Gemini'ň özüne diýäňiz, ine şu prompty al, professional derejesine çykyr. Ýok men özüm çözýän diýseňiz, özüňiz ýazyp bilýäňiz. Ullakan prompt. Onam hasam ulaldyp bilýäňiz. Ine ýangyşlaryny aýryp bilýäňiz. Ine meselem bir stiliň adyny bileňiz. Meselem şu stiliň adyny bileňiz. Meselem sinematiçny. Siz şonu AI uradyňyzda, sen otady kinoşna efekt ýazýan, ol özü sinematik goşýar. Oňlen paka kelleňiz agyrtma, men prosto üstüne aýdyp berýän. Üçüncüm video öğretme. Iň köp AI ile ulanýan, konkurensiýa gatulakan video öğretmek. Shower keyli promptyňyzy ýazýaňyz, olam size video öğretip berýär. Prosto video öğretýäňiz. Tekstden video öğretýäňiz. Ýagny promptyňy ýazyp video öğretýäňiz. Ýa-da suratdan video öğretýäňiz. Ýa-da bir suraty, meselem sizde suratyň başy bar, suratyň soňy bar. Meselem gurulmadyk zdania bilen gurulan zdania bar. Sizde iki tane surat bar. Siz isleýän zadyňyz şoň guruluş skemasyny, guruluş wagtyny şoň näde gurulýany onu göresiňiz ele. Şoň hakda bir video çekesiňiz ele. Oňa da ýam frame bolýar. Siz başyndan kadr bilen soňundan kadry goýup promptyňy ýazyp, prompty meni şundan şoňa geçsin, tam özü animasiýalar sazly diýsen, özü ýam dördüp berýär. Onda da problem ýok. Ana başlaýan. Ine Gemini'ň saýtyna geldik biz. Accountda başda registrasiýa bolmaly. Registrasiýa bolanyňyzdan soň uje ulanyp bilýäňiz. Berde öz paneli, berde ýam soralaňyz, soraýaňyz. Salam diýäňiz, näle gowmy diýäňiz, şunu düzelt ber, bunu düzelt ber diýäňiz ýöne. Inni şu momenta gelelim. Promptlaňyzy türkmençe ýazmajak bolun. Näme üçin sen türkmençe ýazanda käwa düşünmäni biler. Şoň üçin iň gowy variant türkmençeden
İngilizce perewod etdirmek. Haýsy Google Perewodça meniň bileňizde ulanmak. Täze Google Perewodçyk sözleň gön özlerini perewod edýär. Manysyny. Siziň üçin şunýalyk DeepL Translate diýip perewodçyk. Meniň bileňiz DeepL Perewodçy bolanyň. Iň o perewodçy men pikrimçe şul. Men hemişe şunu ulanýan paka normal. Berde ýazýaňyz türkmençesini inglizçe perewod edýäňiz boldy. Indi dowam edelim. Berde NovoChat var. NovoChat diýmek meselem öňünde nädir? Birda gürleşeli, buňylan birda döredeli, video döredeli, surat döredeli. Täzeleýäňiz ele tagypany alyp NovoChat'a bassaňyz prosta sahypa täzelenýär. Boldy. Ikincisi poýsk başatym. Öň gürleşen zatlaryňyzy tapmagy kömek edýär. Meselem bir hepde öňünden birda döretdiňiz, şuma adam kelläňiz açyly, şol bolaýsa da şuma meni şol gerekmän diýen şo surat. Şol men tapmasam bolmaýar. Onda poýsk başatym girip şady hemme уже doly näme urlaşan morsaňydym chatlaňyzy mesem durandyr. Üçüncüsi biblioteka. Biblioteka diýende näle bolýar? Käwat diňe şowry iş üçin olan ýaspy daýy. Şowry iş üçin. Meselem näle bolýar? Men bir surata uradýan. Şoň isgifony aýyrdyň. Ýa-da meselem bir tekst uradýan. Ine şunu ma al prosta perewod etdiň. Türkmençeden inglizçe perewod etdiň. Ine bu işni näme etmelini? Alýan, sen tekstin uradýan, aşagda perewod edip beräýdiň. Olam tabi perewod edýär. Düşündiňizmi? Indi şonu hemişe şeýle ýazyp oturmar ýaly adamlar berde biblioteka goşupdyr. Biblioteka diýilen zat ýürüýär sen üçin özüň döreden biblioteka. Meselem şu biblioteka dörediňden soň şu biblioteka bir funksiýa berip bilýär. Diňe translate. Sen şu bibliotekaň döretmäkden öň içine description'ny ýazýan. Men sana şu chatda näme uradym bolsamam, şonu sen prosta alyp perewod et. Türkmençeden inglizçe perewod et bolly. Indi haçan siz şu bibliotekaýa giren bolsaňyz, luboy bir tekst uradyňyzda salam ýa-da bir näle gowmy diýeňizde, şonu türkmençeden inglizçe prosta öňe perewod et berýär. Uje ýam siz otada prompt ýazaňyz. Öz alyp öz perewod edýär. Ýam siz oň üçin uje biblioteka döretdiňiz. Uje her sapar ne ýazmak gerek gelle. Ona ýam men soň düşündürn has detalny. Indi NovoChat'a geldik. NovoChat'ta plus var, şunyalyk flash diýilen zat var, mikrofon var. Mikrofon düşünýärsiňiz. Eliňiz bilen ýazmaň ýaltanýan bolsaňyz mikrofon açýaňyz, şunu et, bärsini üýtgöt, bärsini beýle bolsun, şunu perewod et diýeňizde uradýaňyz boldy. Prosta prompt ýazmaň ýerine mikrofony alyp basyp salam gowmy diýeňizde, olam size jogap berýär. Indi bu näme flash? Bildimek bolýar siz eýam AI regulýär det bilýäňiz. Indi meselem güýçli jogap bersen, meňe soram gatqy, meňe diňe perewod oňaly ullaqan işde bir Petrem bolsa bolýar diýip özüňiz kontrol edip bilýäňiz. Bu näme üçin gerek? Tipa hemişe has jogap berse bolýarmy maksimumda. Şol hemişe gowalmany biler. Gowalmany näle wagtyňyzy alyp biler. Meselem siz abyşny bir perewod üçin prosyny ulanmarsyňyz. Abyşny light'yny ulanmarsyňyz. 3.1 flashlight. Iň pesi iň çal jogap berýär. Perewodlar üçin bir çalakçylyk kiçik işler üçin. 3.5 flash. Normal uje, gowy jogap berýär, uje meni hemişe şunu ulanýan, özüm şundadyr awtomatik. Bunu hiç kim ulananok da bilýän uje Petrek diýär. 3.1 Pro uje töle bolup gidýär. Bunun bir ýerde ulanıp bilýär, diýen günne görýär. Ýöne Pro-ny açaňyzda ýa uje kyn zadaçylar diýelim. Şunu al, maňa saýt döret, uje programa ýazyp ber, uje onu Pro ulanmar. Sen alyp şu 3.1 Flash'da programy döretmersiň. Gaýrat et. Şoň üçin berde можешь regular det bilýär. Уровень рассуждения var. Стандартный, расширенный. Bilam şu arada. Ýöne bu videoda men 3.5 flash ulanjak. Indi berde biz häzir promptymyzy ýazmaly. Plus wasamyzda görýän zatlymyz загрузить файл. Surat ýüklejek bolsaňyz. PDF fayl ýüklejek bolsaňyz şol meselemi şunymy düzet, şunymy perewod et ber. Excel faylyň içinde. Edi meselem Excel fayly uradýaňyz edýäňiz. Şul faylyň içinde şulardan barmy ýa ýokmy? Bar bolsa ýa naksan näçe? Ona mäzer edip görürüz. Ol özü okaýa barla isaňa jogap ber. Oturyp özüň gözläp oturmaly. Ella ýarym sagadyň ýetirip. Berden surat ýüklen bolýar. Загрузить faýlla. Ona elek bolýar. Surat ýükle, sen prosta üýtgötip bilýän şonu. Ştaýsyny üýtgöt diýmek üçin sen başda surat ýüklemeli, elinde bar suraty. Ýa-da özüň surat döretmeli. Ýa özüň noluna surat döretip üýtgötip bilýän. Ýa-da eýýam elinde bar suraty üýtgötip bilýän. Olekse başga zat. Plus wasaňyz загрузить faýl düşündiň. Dabawit z Google Disk. Egerde siziň Google Disk akantyňyz bar bolsa, şoň üçin önem içinden suratlar ýükläp bilýäňiz. Google Disk näme? Online jostky disk diýip bilen.
Mesela meni flashka adyňyz ýok. Online Google Disk açýaňyz, içine videolar, papkalar, filmler, kinolar, zatlar ýükleýäňiz prosta hard diskden jostky flashka ýalyp bolýar. Ýöne online. Şoň üçin alyp bilýär. O bize paka gerekkä. Durgy varianty foto, notebooks, olary hem men soňrak düşündirjek. Изображение video, nana banana. Ene. Bul surat törtmesi bärgädir bassyk. Göni surat törtüp bilýär. Men şaýdadyr diýen, ene pişik ılgasyn, ol aglap duran gujuk diýdi, tam ýanyp duran öý diýdi. Şoňa biz suratlar törtüp bilýär. Paka men bunu aýyrýan. Canvas diye, Canvas пишите код или текст и создавайте презентации diye. Уже düşünükli. Canvas demek prezentasiýa döretmek demek. Ýörit şoň üçin отдельно bir bölüm açypdyrlar prezentasiýa üçin. Edil prezentasiýa üçin men Gemini ulanýanmy? Men Gemini gaty ulanamam. Men ChatGPT'ni ulanamam. Men iň köp ulanýan AI modelim Cloud, Kimi, Flow. Bol, şoň üçin ulanýan garandatlary %90% men şolar ulanýan. Ondan başga köp ulanamam. Durgy varianty buna mäder soňrak düşündiren sebäpde muzika we aýdym döretmek we obuçenie we personalny II we tam deep research we deep research demek has, ünsli has we interneti aýagallar, hemme zatlar, çöpler, şey jogap berdi. Onu men aýam soňrak edinlik videomda hökman düşündiren. Indi geleliň ilkinji sorumyz soralyň. Salam diýes. Salam diýdik, uğratdyk şuman. Ine jogap berdi. Salam dedik. Olam salam dedi. How can I help you today dedi. Tip İngilizce bize gerekkä. Häzir biz onu düzeltip bilýär. Ine. Ştaýda nedavny diýilen zat bar. Ine şu herki diýenim mene bir hepden gurlaşan chatlaňyzda şumady siz görüp bilýäňiz. Ine. Şta goşuldy biz häzirin şuň asamyzda şu chat çykýar. Salam diýdim. Bolýar ine men ýene bir zatlar diýişdirdim. Nowy chat'a bastym ha. Bol herki chat gitdi. O zaman men täze chatda gowmy diýdim. Eýär men täze chat açyp gowmy diýdim. Ine. Görýärmi? Täze bir bölüm açyldy. Täze bir bölüm açyldy. Indi men häzir öňkü bölüme basamda şu her kuruluşanym salam açylýar. Ýokarda kawasamda gowmy şoňalyk. Ine. Gowmy diýdim. Конечно, İngilizce jogap berdim ha. Sebäbi aýçym ýalyk. Paşty любой AI modeli türkmençelerle İngilizce ulansaňyz has gowy. Şoň üçin biz näme diýäs? Perewod edýäs. Berdeki ön kuruluşan zatlamada pozwan bilýär, zakryp edemet bilýär, mene öňkün pozjak. Ine, inno ýok, gitdi, pozurly. Şoňa bastym. Men bilen türkmençe kuruluş diýdim. Awa. Ýagdaýyňyz gaty gowy. Inni size türkmen diline jogap berip bilerin. Haýsy mowzukda gürleşmek isleýärsiňiz ýa-da size näme kömek edip bilerin, isleýän zadyňyz barada arkaň sorap bilersiňiz. Bulam işleýär, ine her chatda ýöne meňle türkmençe gürleş diýmek ýerine perewod edip goýsaňyz has o sebäpdir türkmençe ol gürleşeni bilenem jogap berip bilermi ýa-da jogap bermek kaçdasy ütgeýe ýamatajdy. Şoň üçin men size diýen ýa orsça, ýa türkçe, ýa inglizçe şo dillerde gürleşiňiz has amat bolýar, has gowy bolýar. Indi geldik zat diýelim. 2 + 2 köpertmek 2 köpertmek 3 bolýar. Jogaby näçe? Jogaby näçe diýdim. 2 goşmak 2 köpertmek 3. İlki köpertmek, soňra goşmak. Jogaby 8. Dogrymy? Dogry. Ine seredim. Has kıydym sadaçylar bar ýöne uje onu özüňiz barlak göränsiňiz. Ýazmany öwretdim narmanly. Inni papkany seredeliňini papka bolsa näil bolýar. Biz geldik raboçy stola. Raboçy stola men allym. Excel papka döretdim. Excel papkanyň içini açaly. Ştaýda bir ýerde Murat diýeli 250 diýe. 2050 diýeli. Murat 2050 boldy. Murat 2050 diýdim çykdym. Indi gelim men şta nowy chat diýdim. Her chatda dowam etsek bolar ýöne täze bir zat başlaýan ortaňda ýa-da täze bir öň kuruluşyny dadyňyz bilen baglanyşykly däl bir zady guruluşyk bolýan bolsaňyz täze chat açmak has gowy. Şoň üçin men nowy chat'a bastym. Plusa bastym, загрузить файла basýan, принять diýen. Raboçy stola geçdim. Nerede? Awa, Excel papkany alym ýükledim. Ine Excel papkam ýüklendi. Indi böyle Excel papkany ýükledik. Indi şu Excel papka bilen näme etmeli ol? Şonu düşündirmeliyiz. Şul ýok. Saňa ugradanym
Çalt ýazýanym üçin üýlere, iýlere gaty idare edip beremokdun. Şoň üçin geň görmäň. Resk ýazýanym üçin. Näwä men häzir dogry ýazjak bolsam da gaty uzak golar video şoň üçin. Taňa ugradanım. Bolýa diýelim häzir men beýle ýazmaýyn. Näle ýazaly? Bunun için neyem prompt gerek, şoň üçin men geldim promptumy reska yazdım. Size iyi veren Excel faýlyny seljerip onu Murat adly adam barmy ýokmy maňa habar edin. Egerde bar bolsa adynyň ýanyna sany aýdyp beriň diýdim. Men bana periwatçykdan ýazanym üçin şeýle görünýär, tak öz diliniňizde bilen arkaň aýdyp bilýän, oňa ýaly iýler, üýler on ýazmanym arkaň uradyp bilýän, onda problema ýok. Uratdym. Ýöne käwat mesela men şumat işledi diyelim. Käwat işlemeni biler. Näme üçin? Mesela bir saytyň linkini uratdyňyz. Şu taýda näme ýazýar, berde näme ýazýar, şu taýdyny zar edip ber diýeňizde jogap bermäni biler. Ine jogap berdi. Hawa faýlda Murat adly adam bar, adam ýanyna kysan bolsa 2050. 2050. Indi siz şuma näme deriniz bar bilýän? Mäder şu Excel papkan içinde milyon tane Murat ya da milyon tane Merjen ya da başka bir adamlar adları bolsa ve şolun arasında diňe Murat'ı tapan olsa ya da Murat diýmeli IG. Mesela IG'sin tapan olsa IG'sin mine 0909 180 plançy nomer bolsun. Şu IG göre tapıp oň ýanyna kysany ya da bir töledimi tölemedimi ya da geldimi gelmedimi şonu bilip bersin. Eýýäňsiz näçe wagtyňyzy ekonom eden bolýar. Gaty köp wagtyňyzy utan bolýar. Indi faýllarla işlemeni ona morkozdym. Ine 2050 diýdi, dogrymy? Dogry. Indi bolsa surat näde dörtmelen düşünürje. Her iki diýenime gutaraýyn. Näme üçin käwat işlemeni biler? Säbi saytlar häzir linklen uradyp şu taýda gyzat, näme şu taýda gyzat, näme diýsen käwat işlemeni biler. Säbi ol käbir saytlar girip bilen, oňa ýamyjy hak ýok. Ýöne siz prosta sayt uradyp şuň içine näme maglumatlar bar diýseňiz, ortada okap prosta aýdyp berer ine. Şunýalar zatlar gurrun etýär şu saytda diýip. Bolly. Ondan köpün etme. Indi täze çada çaly, ýene de täze çada çaly. Plusa wasly, indi men suradymy ütködüsüm belä diýelim. Prompt ýazmany конечно ýaltanýanym üçin men biblioteka elýän. Bibliotekada ýok. Men nowy çada basýan, nowy çatda plusa basyp men создание изображения diýen. Indi men aslında şumat öz suratymy bärek ýükläp, özüm prompt ýazyp, özüm burada ütködüp bilen ýöne bärde ýen taýyn stiller baglan üçin men prosesde bärden düşündirjek. Meselem geldik keyboard diýemine, şoňa bir zat bar eken, stil men bilemok, şuman birinçi sapar bilen. Загрузить файл diýdik. Meselem öz suratymy ugradayyn. Prosta uratdym. Hiç da etmedim. Prosta ilk sana surada uratdym. Serdel nämedir? Create your image dördülýär diye. Google Gemini'nin üstüne arkaýyn surat dördüp bilýär. Ýöne men ulanýanym, men Gemini'nin içinden näle Flow'un üstünden işlemeni has halaýan. Täze Flow çalty işler we diňe suratlan videolar üçin. Onu men hem ikinji videomda düşünürän. Öňümdäki videolarda düşünürän. Ine döretdi surady, şuňalak bir zat boldy. Nu çipa helki stili şu stillen birleşdirdi. Onu düşündük. Indi teredim. Elimdäki suratlan başga bir suratyň stillerini goşup täze bir stilli bir surat döretdim. Indi men şunu şapkasyny aýyrasym belä mesela. Oň üçin men näme etmeli? Ali prosta şul suratdaky şapkany poz. Şul suratdaky şapkany poz diýemde serdeli bolup bilermi ha? Egerde işlemese ýene bir size düşündirjek zadım. Prompt ýazyňyzda şu suraty ýükläp, şu surada promptuňyzy plusdan goşun. Egerde işlemese. Ýöne näder işlemeli de ben shower chatda oturam üçin işlemeli. Ine suratymyzy döretdi, şapkany pozdy, gulýala azjyk ütkemeler bar. Ýöne onu promptuň özüne bagly menine prosta şul suratdaky şapkany pozdyň şunu ýazat edýän orta men ullakan prompt ýazanlar nämeler edip biler. Saçın stilini ütkötme, normal dursun näme zat diýemde uje has dogry jogap berer. Suradan düşündük. Indi reskada bir video döredeliň. Nowy çada bastym, plusa bastym. Videony aýrypdyrlar berden. Awa men şuma gördüm videony aýrypdyrlar berden awa. Näme üçin aýranyny bilemok. Gemini'de şuma video ýok eken, ýöne Flow'da bar. Flow'um indiki videomda ýam düşündiren. Flow bilen Gemini
Şol zat XM Google'unky, ikisiniň içinde Nana Banana we VO we OmniFlash we hemmetinem inniki videomda hazjetalyny düşündiren we bu videomyň soňuna ellik egerde hala morsaňyz şunýaly videolar haz köp çykdyn diýen orsaňyzam arkaýyn hala morsaňyz like-ma basyp bolmaýa berdi. Inniki videomda men Flow AI düşündiren, içinde video öğretmeli, surat öğretmeliyim, hazjetany düşündiren. Ondan soňky videolarymda da eýýäm sizi garaşýan emmeňizi sag bolun, ulanýarym.